Tekellere elýeter market. Juma dos, häzir o magazyna-da baraly. Tekeller näçe blok alýaň? Aý bir 20 blok galan oýnanda faktur başlaý. Hany faktur? Hany faktur? Göreýin hany. Tekeller elýeter bar. Hä? Tekeller bar elýeter. Hä, boldy. Juma, oba tekellere düşür. 40 latok, 40, 40, 40 sany. Jemi 40 fakturam aldym. Be beriň. Juma. Bundan hem äkitmeli. 40 blok ondan. Bundan 30. Amca salowmaleýkim. Ya Murat abi. Men men geldi. Getir. Ine. Gelenler. Sag Sag ol ýagdaýlar. Şükür daýy, salowmaleýkim. Faktur gör ýene almasak bar. Faktur gör. 40 bloga 1 litrlik gowy kola bilen fantasy, 30 blogam beýle aloýa da gyzyly. 10 sany saram, 10 sany ýaşyl 10 sany alyşdyraýyn oglanlar. Boldy, boldy. Boldy. Iň agyr göterýän men how. Litrlik täze kola fantasy içip gör dost. Ondan baha beräý men öňe oturjak gelme. Täze çykdy. Hawa hawa täze. Özümiz birinji dadyp görýäs baha ýatsa. Faktur bolsa derwüş hasaplaýaň şakir şukur hasaplaşýas. Hany şarta murty dik gowy. Ine, 1458 manat. Boldy, boldy, boldy. Saňa berdim. Ertirem gosuwdan getirmeli. Ýetişemzok, how. Ýok, gerekdir bize de Bize gutarýarlar, gutarýar. Bilýän zakaz kän dost. Hemmesini. Ko gämä gelsek getirer. Gutarýar ertir ýene gerekdir. Şeýlemi? Kola, kola, fanta. Köprä galsa geläýeris köprä. Hemmesinden ýene gerek. Boldy köprä. Boldy, boldy. 80 blok. Boldy. Faktura Hawa, boldy. Bolýar, daway. Şakyr şukur bulara-da bereli. Juma. Alyşdy. Ine-de. Jemi go 1 litrlikden biran eme diýä fanta biram kolasyndan 75 şulak. Esa şu fanta kola da goý. Essalamu aleýkum. Oldu. Ine faktur dost. 75 şulak. Ine kola. Fanta täzesi bu. Awa. Olar bilen beýlekiler. Ne? Bundan 75 şulak. Bundan 75. Bundan näçe 30 mı? Awa, ana Faktur gol dost. 30 blok golden gol aloy. Gyzyl uly, ulusy 1 litrlik. Bir aloy ýaşyndanam 25 şulak da. Gören dost. Jemi näçe? Hasaplaşyp şertden bir dur. Boldy dost, nesip etsin. O ertir hawa neme däýer. Ýene näçe blok gerek? 75 blok. Boldy. Sag bol dost, söwdaň bolsun. Mango Market diye. Mango gelip cuma. Ay hemen köp alýar bular. Ýoldaky dämi şu? Hawa. 90 blok diýär. Mango market. Rekord döwer o var. Hawa. Kola fanta da var. Mango. Essalamu aleýkum. Bravo. Oldu. Oldu. Go geldi, go go. Go geldi. Fantasi, kolasy. Galanlar durdy. Go geldi galanlar durdy. Ýene suwma näme? Faktur boldy. Orada. Beýlekilere alyp geläýler dost. Açtyrym 90 blok da Jemi. 90. Bularny gowa soralýar, ýetişen indi bu ýüze därsin demek. Bak dinle. Go içsen güýç alarsyň, içmesen gije galarsyň diýär. Klientlere şey diýginiň klientlere bolýarmy? Boldy dost, hasaplaşalyň. Oglanlar. Boldy dost, sag bol, söwdaňyz bolsun. Ola ertire 100 bolakmy? Nesip bolsa man bu gün 90 100 soralýar. Ýa şu mango market tüweleme laý alanda bar. Rekord döwýär mango market. Bolýar, sag bol. Sag boluň, sag aman. Şu taý bolmaly how. Hoşal market diýe. Bärki bärki Hä? başkan elindäki. Allah bol düş cuma. Ey sen meň işgärim bol maňa buýurýaňlaý. Kömek et diýende başga. Al al al. Näme edýärsiň? Hoşal market. Ay tüweleme. Şular köp alýar ýaman. Gel gelýäňmi? Aleyküm bolmany. Aleyküm. Oldu. Go go go. Mecma. Täze çykdy bu. Go kola, fi bu da fanta fi. Barrak gör. Näçe blok seňki? 110 mi? 110. Faktur gör. Sereden. Evet bizde gowy geçýänler ýene başga kola beýle görüşe ýokmy başga Şu görüşe. garyp Kän, kän. Ba görnüşler. Kän aloýa ýaşyl amma 05. İşte. Seret. Üç ikisini goşanda 110 blok. Bu gyzyllar hem 90 blok diýipsin. 30 blok 30 blok. Tamam. Bire sary, birem ýaşyl, birem gyzyl. Olarım alışdyryň, alışdyr oglanlar. Ha men bu faktorlaryň burany. Pulumy bereýin ha. Ayşe olar Mehmet Ayşe dakkaş al. Gowy geçýänler. Ertir getireýin mi? Getir o. Hersinde näçe? Ay bu 50 blok da hersinde. Hersinde 50 blok. Boldy dost sag bol. Boldy, boldy. Söwdaň bolsun. Söwdaň bolsun. Hoşal var ya. Doganlar, aýlandyk, magazinlere paýladyk. Goň täze çykan kolasy. Ynha mähribanymyz Go Fantasy Arange. Go içseň, güýç alarsyň, içmeseň, gijä galarsyň. Mähribanlar, go bilen özüň gowy duý.